187-nji jelese sorag-jogap bölümimizden Elhamdülillahi Rabbil alemin Wessalatu wessalamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman doganlarym, bu gijede elhamdülillahi wal minne sorag-jogap goýduk. Doga edeliň Allah tebarek we taala etýän taatlarymyzy kabul etsin, soňumyzy iman etsin. Ähli Filistiniň hakynda, ähli Gazaň hakynda doga etmekligi asyl ýatdan çykarmaýly we aradaky paýlaşylýan wideolary zatlarda hetmin elimizden gelýän mygdarça özümizde gözläýli, zenan oglan-uşagymyzda kökedeýli ki olaň-da ýürekleri agyrsyn, narahat bolsunlar, gam etsinler. Bu iki zada sebäp bolar. Awala musulman musulmana gam etmekligi bir şerigat taýdan bir borç. Goşa suratynda ýürekleri agyryp kärek doga ederler. Goş suratynda bolup duran ýaşaýşyny hem gadyryny beter gawrak bilerler. Hop Muhammetjan has bir ýazgyly sorag bolsa sen aýdaga inşallah soraglara gireýin. Türmedäki adama hudaýýoly sadaka düşýämi diýýä. Ne suratyny biraz öz türme diýeniňe zyndan bolýa sen biraz açyklap bir gürrüňi. Şeý diýip beripdir-de, türmedäki adama hudaýýoly düşýämi, çagalary bar bolsa-da diýýä, çagalary ýetişen diýýä. Hawa. Muňa dykgat ediň, bir musulman doganymyzyň soragy şu. Haýsy bir musulman türmä düşüpdir, zyndana düşüpdir. Ol otada ýaty. Bu tada zenanasy bar, oglan uşagy bar. Çil çagamy, ulakan, haýsy bir suratynda. Dykgat ediň öze, eger yzyndaky zenan oglan uşak galanda, baý bolsala, baý diýip kime diýerler, 20 mysgal gyzyl, 87 gerem ýarym dagy gyzyl, Ýa kümüş, gyzyl hemmesini üýşürende şol mugdara bar bir gyýmaty ýetjek mally bolsala, mülkli bolsala, onda olara üşür, zekat, wajybat düşmeýär, olara bermelidir. Elbetde nefil sadakaň bolsa, nefil sadakany sen musulmana musulman, baý bolsun, garyp bolsun, ýehudy bolsun, mesihi bolsun, Her bir adama nefil sadakadan berseň bolýar. Ýöne nefil sadaka berseň bolýar diýipdi bar hagym hemme kişi bermeli hawa aýby ýok. Emma garypdan garyby, muhtaçdan muhtaçragy gözlemeklik gerek. Onsoň şo adam bir adam bar türmede ýatan bolsa zyndanda ýatan bolsa boşa suratynda yzyndakylar garyp galypdyrmy biz musulmanlara borç şoňa kömek edeýli ýok öler baranda baý bolsa onda olara üşür zekat bermeklik dogry däl elbetde nefil sadakanda kömek etseň Edersiň häzir gerek ýerini bilipde, onda-da bir elbetde aýyp ýok ýa. Hawa şeýle. Indiki sorag ahun aga. Her kim öz milli eşigini geýse gowy dälmi diýýär. Sada musulman doganymyzyň bir soragy şy, her kim öz milli eşigini geýse gowy dälmi diýipdir-da. Bu elbetde bir gowy gürrüň. Yslam dinimizde hetmin şol araplaňky ýalak don geýmeli diýen gürrüň ýok. Yslam dinimizde sakgal bir buýruk. Bütin musulmançylykda buýruk. Bu sada bi Hudaýtagalaň ýaratmyşynda barda. Aýtjak bolýanym bu bir bir türkmen iliň, milliýetiň, bir türkmen gowumyňky däl bu Hudaýtagalaň ýaradan zady. Şu suratynda inäle kem don da bilýän don, gyzyl ala don. Gadym türkmende gyzyl ala don bardy. Şu gyzyl ala don da pygambaryň hadysyndan alnan. Ýagny pygambarymyz erkek adamlara halys gyzyl geýmek dogry däl diýipdir. Halys sary geýmek de dogry däl diýipdir. Gyzyl alarak bolsa, hat-haty bolsa ejaza diýipdir. Şu suratynda türkmende şol çöp-çalamda gezip beren adam Din jihat ýolunda urşup beren adam şu suratynda şo gyzyl dony özüne intihap edipdir. Şo suratynda şo don bolsa, şo don bolsun. Hä indi ine sen biz selle geýdikmi? Pygamberimiz Selle el amaim tijanul arap. Araplaň täji diýipdir. Men türkmen bolup geýsem maňa günäsi barmy? Günäsi ýok. Elbetde hemme telpek geýjek bolsaň, telpek geýen bolýar. Munda-da bir aýyp ýok elbetde. Ýöne gürrüňsiň üstüne haýsyny etseň gawy. Her kim öz milletiniň arasyndaky bar eşigi, dony geýip-de, şo sylagy hormat bilen sylaglanyp-da yslamyň içinde gezmeklik hemme beter söýgüräk bolar, gawurak bolar we şo döwürde milletiň arasynda oň kebi-de ýokumlyrak bolar ýöne. Elbetde bir adam ony etmän bilende oňa günäkär diýmeklik ýöne boljak däl. Elbetde bir asyl bar ortada, yslam boýunça. Telpek geýseň telpek geý. Gyzlala don geýseň gyzlala don geý. Türkmen balak geýseň türbekmen balak geý. Gadym türkmeniň öz dony diýen ýalak köýnegi bar. Şony geýseň geý. Bularda aýyp ýok. Beter gawy zat. Ýöne giň bolmaly ýöne. Dar geýmeklik ne hem erkege halal däl, hem zenana halal däl-la. Giň bolsun hiç bir munda bir aýyp ýok elbetde. Hawa şeýle. Başga sorag barmy? Ýa sesim barmady. Sesim barýarmy Humsan? Sesim barsa aýda. Ahuna şol Aýda. Özem kän aýtdyňyz-da şony. Aýda aga. Şo möwlit hakynda soraýarlar ahuna. Möwlit hakynda. Hawa. Aýdyp beräý diýýärler. Mowludyň hakynda elbetde her kime bir bitin başdan aýak içinde näme bar näme ýok gürrüň gerek bolsa men tik tokyň özünde-de şu wagt bir däne papka puşa dogrulap goýdum altyn şeýle goýandyryn. Ýutubda-da şoň hakynda aýratyn papka puşa bar o tada-da men goýandyryn. Telegramda-da şeýle O tada şol oňkan eger bar gürrüň gerek bolsa bitin bir başdan aýak şyň nämeligini düşünjek bolsaňyz bar ahym şo tadan şony yzarlasaňyz beter gawy bolar ýöne hol hulasa suratynda açyklap bermek bolsam şi türkmen sähramyzda ýa türkmenistanda kişi türkmensähraň şägirdi bolup mowlud okudyp gezip ýörle şylaň okutýan mowludçylygynda hiç bir sogap ýok durşy bilen günäkärçilik başda näme bar Başda bar zat, şoň ketapçajygy bardyr, meň öýümde bar. Kime gerek bolsa, ýaňky imodan gelsin, watsapdan gelsin, telegramdan gelsin ibereýin. Şoň ketapçajygynda pygambarymyzyň hakynda aýdylýan sözler bar. Ha, şony goşgy edip, şygyr edip aýdylan zatlar bar. Indi o näme aýdypdyr, näme diýmepdir, ondan aýra bir gürrüň, şoň içinde pygambarymyza Ýa Muhammet, ýa Muhammet diýip ýüzlenýärler. Halyky Molali Kaýy rahmetullahi aleýh, Hanefi mezhebiň alymy, Resulullah sallallahu aleýhi we selleme hiç bir musulman ýa Muhammet diýmek haky ýok, belki haram diýipdir. Nähili diýmeliler? Şo Hudaý Taala La tej'alu du'a rasuli beýnekum ke du'ai ba'dikum ba'da Pygambary çagyraňyzda bir-biriňizi çagyryşyňyz ýalak çagyrmaly däl diýipdirler. Çagyrsaň näme? Haram diýipdirler. Kim aýdypdyr? Moleli Kaýy rahmetullahi aleý, eýni ýaňky aýaty Kurana daýanyp, şuny Redd Mirkatda bar ahym, açyklap aýdypdyr, Kime gerek bolsa ýazgyly fetwasy, gelsin internetiň üstünden men şoňa bereýin, ozam şulaň şu kitapça Mowludhany kitapçalarynda pygamberimize ehanat bar, pygamberimize bihormatçylyk bar. Ol indi galsyn oň içinde şul ýazyp şygyr diýip okýan zadynda pygamberimizi ýa Muhammet ýa Muhammet diýip çagyryp durlar. Goşasynda pygamberimiz Ýa, Muhammet sen bize jähennemiň odundan nejat ber diýip diläp durlar. Ola-da bir ýok-ýok bir ýokumsyz duýgular. Ondan bärik geliberseň, şu suratynda iýmit bişirip, zat edip, muňa bereket inýär diýmekligi şerigatda ýok zat. Goşa suratynda ýalandan-ýalandan hadyslary aýdyp, Syddyk beý diýdi, Faruk beý diýdi, Osman beý diýdi diýip, ýok-ýok bir sogaplar muňa özlerinden döretdirle, ola-da beýläk başga bir teleke zat. Ondan bärik degeseň, nauzubilla bir belli bir şo kitapçanyň özünde ba, makam, galmaly ýer diýip, pygambaryň ruhy geldi diýip, şu suratynda barakyň göňi galypda, hakgaýt oň öňünde şeýle eliň gowşuryp durmaklygy, Oň özi bir ulakan günäkärçilik, pygamberimiz pygamber bolup, öz diriliginde, öňünden galnanyna ýokuş görýänmişdik. Pygamber pygamberçiliginde, öz diriliginde hiç wagtda sahabalara elini gowşuryp, öňünde durulmapdyr. Belki bir arap-ajamlaň, iranylaň patyşalarynyň barasy suratynda däp-dessur şeki diniň jereseleri ýalak, şo gadar ejaza bar. Munuň edip duran işi gaty bir ýalňyşlyk ýöne gynansak. Hawa şeýle. Ahuna ýene bir sorag. Maşynyň bolsa gurbanlyk bermelimi diýýä. Sorag şuňsy ki münüp gelen maşynyň hesap bolmaýar. Gurbanlyk kim çalmaly? Maşynyň bolsa gurbanlyk çalmaly. Ýok dykgat ediň özä maşyn münýärsiň. Münüp ýaňda, motoryňy münüp ýaň, öz peýdalanyp duran öýüň bar. Şo torunda ýer alypdyrsyň, ilälekim ogluma jaý aljak diýip, haly halta alypdyrsyň, gyzyma berjek diýip, gullanjak diýip ýa gullanyp beren zatlaň hesap bolmaýar. Bulardan başga 20 mysgal gyzylyň özi bolsun ýa ondan kem bolsun, ýa-da 20 mysgal gyzyl 87 gerem ýarym bolýar tagryban. Ýa-da şol mukdarda sermaýaň bolsa, gyzylyň bar, kümşüň bar, algyň bar, bergiň bar, goýan puluň bar, satjak diýip goýan zadyň bar, şulary üýşürýärsiň, şol 20 mysgal gyzylyň gyýmatyna barsa, seň gurbanlyk boýnuňa wajyp bolýar. Ýok, barmaýarmy? Ha, tükenjiň bar hamana, tükenjiň bar. Bolasa içinde bar, on mysgal gyzyl ýetjek, on bäş mysgal gyzyl ýetjek. Şo bilen gülüňşiňi aýlap ýörsiň. Oňa-da ýetmeýär. Çalsaň-a sogabyň, çalmasaň-da munda hiç bir günäkärçilik ýok haýygatynda. Hawa. Ahuna, ýene bir sorag. Öküz maly gurbanlyk kesjek bolsaň, öküzi diýýärler, uly öküz maly kesjek bolsaň terezä çekmeklik Dogrymy we näçä bölmeli diýýär şony diýýär. Hawa-da, dykgat ediň, mal öldürilýär, a goýun-a bir adamyňky, geçi-de bir adamyňky, şo suratynda. Geçi bir ýaşyny dolduran bolmaly, goýun-da aslynda bir ýaş dolduran bolmaly, ýöne daýaw bolsa, ýöne bir bir ýyla ýetjek alty aý tokluda bolýar, alty aý tekmil bolan bolmaly, bir günde kem bolsa bolmaýar. Elbetde, sygyr çalmaly bolsak, o sygyr iki ýaşyny dolduryp, Üçe giden bolmaly, osam şo suratynda. Düýe bäş ýaşyny dolduran bolmaly. Osam şony öldürmeli däl, öldüreňde ýedi adamyň arasynda bolýar. Ýöne aňyr başga sygyrda ýa düýede ýa öküzde nahaýat ýedi adam şoňa goşulyp başarýar. Elbetde ýedi adamyň-da hemmesiniň niýeti gurbanlyk bolmaly. Bir ylymsyz adam aý men-ä öýüme eçerime et bolsun diýip aýtsa, Gurbanlyk niýeti bolmasa, sogap niýeti bolmasa, galan altyňkyny hemme fasyt etýär, bütin gurbanlyk bolmaýar. Adamlar üýşürip-de gürrüň etme gardaşlar, niýetiňiz halys Allaň razylygy bolsun, gurbanlyk bolsun. Osam, indi şo bölmeli-la, böleňde terezi, şu ýedi bölek terezi edip, şo suratynda bar ahym, şony ahyrda gorra çekmeklik gerek ýene. Şo ahyrda gorra çekmeli-la, şo mana şeýle deňje bölýärsiň, Dilini kesýärsiň, ýedi kesýärsiň, hulasa şo suratynda goly bolsun, hulasa ýüregi bolsun, haýsy bir zady bolsun, hemmesini ýedi bölek şeýle bölýärsiň we şo suratynda ahyrda näme edýärsiň? Gorra oklamalylar şo suratynda, we şo suratynda şoňky bolýar. Elbetde bir nokta bar ştada şol kellebaşagyndan ýa aýagyndan şoňa bir zat goşsaň diýip bir kitapda bir gelen gürrüň bar, şu wagt owadan ýadyma düşmändir ýöne. Terezä çekip-de, şo suratynda etini bölmeklik, şi beter gawusy, dogrusy şol ýaly. Ahun aga. Hawa. Indi ýene bir sorag. Onda näme üçin diýýär Halid bin Welid Wagşy bilen sögüşende ýa Muhammet diýip gygyrypdyr diýýär. Hä. Hä, bu musulman doganymyzyň bir äkisi bar. Ýaňky şöbhe-de, şöbhe düşüpdir-de orta. Hezreti Halyt bin Welid razyýallahu anhu Hezreti Wehşi bilen urşanda Ýa Muhammet diýip çagyrypdyr diýip aýtýarlar. Dykgat ediň göze, awala bi Hezreti Halyt bilen Hezreti Häkiň arasynda uruş bolmagy muň hakynda däl o gürrüň. O gürrüň Jeňgi Ýemamaň gürrüňi. Murtetler bilen uruşýarlar sahabalar. Ozam şo tada meýdany jeňde bir şoar bar. Şoar diýenleri näme? Ola-da arap, bula-da arap. Şoar diýenleri bir alamat. Nämäň alamaty? Musulmanlar bilen kafirler ine gatyşyp uruşjak bolup durlar. Ola-da selle, bula-da selleli. Bula-da donly, ola-da donly. Bula-da sakgally, bula-da sakgally. Äýne ak köýnek hemiz bir milletiň adamsy-da. Gatyşanda ştada tanymana bir alamat. Näme alamat? Bir alamaty Hä-mim. Hä-mim lä ýunsarun bolupdyr. Emit, Emit bir däne şuarlar bolupdyr. Ar-Rahman, Ar-Rahman bir şuarlar bolupdyr. Sahabalaryň bir şuary meýdan jeňde Ýa Muhammedah-mişdik ol. Ýa Muhammet däl o. Ýa Muhammedah diýilýär-de. Ýa Muhammedah diýdigi näme? Ony gam edip, bir ylmy gürrüň-de, wel mutefejja aleýh diýilýär-de. Gam edip aýdylýan gürrüň o. Ol ýa Muhammediň gürrüňde, ýa Muhammedah diýilýär, o-da meýdany jeňde bir-birini tanymalan üçin goýlan alamatyň gürrüňi. Onuň şodan sözüniň gysgasy, ol ýa Muhammetde, ýa Muhammedah, ol meýdan jeň şuarynyň gürrüňi we şo durdunda. Gam edip-de bar ahim aýtmaklygyň gürrüňi, bir-birini tanymadan çürim goýlan bir alamatyň gürrüňi. Hawa şeýle. Ahun aga ýene bir sorag, çaga sünnet edeňden soň diýýärler, çaga kiçi çagany sünnet edeňden soň sünnet toý etmek hökman etmelimi diýýärde şony. Çaga sünnet edilenden soňram, owala çagany haçan sünnet etmeli? Bir gürrüň. Çagany pygamberimiziň sünneti boýunça ýedilenji güni sünnet etmeli. Aý näjije bolar, näporum bolar, näjijelik ýok. Pygamberimiziň aýdan dessury Oglanjyk eger ýedilenji gün sünnet edilse, aý, aňyrsy ýarym gün ol. Bitdi çalamjyk. Şu ýedilenji gün sünnet etmeli. Sünnet şol indi. Bir gijä galsa, halas sünnet edipdir. Ozam sünnet edipdik diýip-de milleti çagyryp toý tutmaklyk bu şerigat boýunça aslan dogry däl. Şul açyk rowaýatda gelýä, şu wagt haýsy kitapdadygy ýadyma düşenak, ýöne okydym, kime gerek bolsa ibereýin, sahabalaň öz hakynda gelýä, biz şu suratynda bar hem sünnet oglany ederdik, beýle bir zady etmerdik, onşada bärde bir alymlaň birini çagyrylýa şeýle sadaka, gitmäpdir, şo näme diýip, sahabala etmedi, Biz-de gitmeýäs diýipdir. Oň şu taýdan oglanyň sünnet etdiň diýip bar hem bir üýşürmeklik, çaşyrmaklyk, toý tutmaklyk musulman dogan şerigat boýunça olakan günäkärçilik asyl dogry däl diýýär. Ýene bir sorag ahun aga, gije ýatmaýan çaga näme doga okamaly diýýärde. Oglan gije ýatmaýan bolsa, awala bir şol ýatmaklyga bir Tertip gurmaly-la. Käte oglanlar bolýar. Ony ikindin ýatyrýarlar, ýassynda turupdyr, haçan ýatjak o? Şony bir höre-köşeläp, hanam-janam edip, ikindin ýatmasyn. Hawa, ýatjak günüň bitin bolsa şerigat boýunça özi ýatmagyň özi üç däne wagty bar. Galanlary söýgüli uky däl, peýdaly uky däl. Birnäçe gije ýatýaň, täheçjüde turýaň, Täheçjüt bilen azanyň arasynda ýene biraz ýatyp turýaň, bir-de öýleden öňünçäk ýatýaň, öýlä-de turýaň. Sünnet boýunça şu üç däne ýatma bar. O galan ýatmalaň bütin olar pygamberiň sünnetine ters, haýsy bir ýadaw bolup ýatsaň ýatarsyň, ýöne özüňe adat edinmeli däl ýöne. Adat edinmeli däl. Ertir namazdan soňra meselem şu wagt Gün dogýança ýatmaklyk gaty bir günäkärçilik. Ertir namazdan soň ýatmaly dälden. Onuň şo dogrusynda çagalarymyz-da şol Gawy ýatylýan wagtlary öwretmeli. Ikindin, gije ikindin ýat, ir ikindin ýatýa, ýassyn turýa, ýa ýatmajagy belli däl muň. Şol taýda höre-köşeläp, hanam-janam edip, aýlap bir zat edip, ýatyrmaly däl ki, agşam çekilenden soňram bar hem özi bar hem ýatyk galsyn. Bu-da bir gürrüň. Onsoň ýene-de arada arkawjynyň, barsa arkawjyny diýýär türkmen, ýa arwah, ruhlar ki ýok ki biziň ýanymyzda jylla bar-da. Şolaň ezýet bermesi bar. Öten agşam meň öz çagajygym, gyzjagazym, Ýedi ýaş, sekiz, ýedi ýaş, ýedi ýaşanak ýene hawa. Indi namaz buýrulanak. O däde, däde näme? Gözüme däde jyn görünýär diýipdi. Bir şahly bir zat görünýär, palan görünýär. Ony otur, ýat, ýat gyzym, ýatdasam, Falak bilen Nas okydym. Kul auzu birabbil falak okydym. Birabbin Nas okydym, çüfledim. Soram Sure-i Bakara download etdim, öz ýanymda bar-da. Baş uçjaryny aýdyryp goýdum. Däde göze görünýär, gyzym, gyzym gözüň ýum, alan gidýär diýdim. Ýatyk galdy. Sawutda gitdi. Ol oglan uşak ýatmaýan bolsa, Falak okymaly, Nas okymaly, çüflemeli, başuçjagazynda-da o türkmeniň kelek pyçak goýup, duz goýup, çörek goýup, başagaý bolup ýörmä, bu zatdan peýda ýok. Başujunda Sure Bakarany aýtdyrlaň goýuň. Olam inşallah şoň bereketine ýatar. Elbetde bir zat-da bar ýöne o-da öýüňde alaja, gözbaş, ýylanbaş, dadran, tagsyryň äkili, eneň äkili, ataň äkili, albom doly äkil, şyla öýe jyn getirýä. Şuny öýe şeýtan getirýä. Şulary öýden çykarmaly, öýde mýuzik bolmasyn. Telewizion bolsa bolsun, kompýuter bolsa bolsun, ýöne mýuzikli bolmasyn. O suratyny şu zatlary ýaşaýyşdan çykarmaly, täki öýümize rahmet perişdeleri gelsin, o suratynda arameş gelsin, sukun gelsin, bir ýürek giňişlik gelsin, şoň berekedine rahatlyk bilen inşallah hem ýatarlar, hem turarlar inşallah taala. Ýene bir sorag ahun aga. Öwülýä zyýarat etmek dogrymy we ölen adam sesiňi eşidýärmi diýýär. Öwülýä zyýarat etmeklik, gabrystana zyýarat etmeklik mustahap, erki adamlardan çürim. Erki adamlardan çürim gabrystana, mazarçylyga, öwlüýaçylyga gitmeklik mustahap. Haýsy gün gitseň gawy, haýsy gün gitseň gidamaly. Bäzen rowaýatlarda duşenbe bilen penşenbe gelýär. mustahap-da, bir başdan aýak mustahap ýaly. Haýsy gün gitseň gidämeli, elbetde, şo tak baraňda şol bir zyýaratyň bir edepleri bar, hormatlary bar, şolary näme etmeli, raýat etmeklik gerek. Gabyrlary depeläp bermeli, mümkin bolsa kewsiz münmeli göňe, Otlaryň zatlaryny ýolmaly däden. Goşa suratynda bar ahym, saňa diýsem mana gabra garşy bakypda doga etmeli däden. Goşaňa menes gabryň gumundan almaly däden, ýa gabryň daşyndan aýlanmaly däden, ýa gabry ysgap awşamaly däden. Goş şuňa menes bar ahym, şerigata görä pygamberimiz gabrystanda zyýaratmak etmeklige erk adamlara ejaza henefi mezhebi boýunça zenanlaryň mazarçylyga barmaklygy Guburçylyga barmaklygy mezhep boýunça dogry däl. Goşa suratynda gabrystana barmadan, mazarçylyga barmadan Pygamberimiz bize iki zat öwredipdir. Bir, kyýamatyň ýadyňa salýar diýipdir. Ikilenjiden, şu ýatan adamlara doga etmeli. Kuran oky-da, sogabyny bagyşlap doga et. Ýa özüň doga et. Halançylaň gabrystanda gybla garşy bakda bar ahym, eliňi galdyr-da, ýa eliňi galdyrman näpürmäk etseň-de, gawsa eliňi galdyryp doga etmeklik, Şol ýatan adamlaryň hemmesine okan Kuranyň näme okabilseň sogaby bagyşlapda, şolary doga edipde, şu suratynda kyýamatyň ýaly hatda çykyp gaýtmakdyr. Indi galdy o gürrüň, öli eşidýärmi, eşitmeýärmi? Öli eşidýär ýa eşitmeýärligiň gürrüňi owala şuny bileýli, agydaty gürrüň däl. Öli eşidýär diýeňde-de, eşitmeýär diýeňde-de ähli sünnetden çykaňak. Aslan henefi mezhepden-de çykaňak. Öli eşitýär diýen-de bar Hanefi mezhepde, öli eşitmeýär diýen-de bar. Bular bir gürrüň. Ikilenjiden-de, öli eşitýär ýa eşitmeýänlik gürrüň gabryň ýakynynyň gürrüňi. Şu Pygamber Pygamber sallam diýen, gabryň ýanyna barýaň, gabryň düýbüne barýaň. Şu gabryň düýbüniň gürrüňi hiç bir öli, welewki Muhammed Mustafa aleyhisselam bolsun, daşdan hiç bir öli eşitmeýär. Muňa hiç bir yhtylaf ýok musulman doganlarym. Öli eşitýä eşitmeýänlik dawa şi gabryň düýbüniň gurduň. Osam, ondan soňram, indi galdy öli eşitmeýär diýende-de bar, eşitýär diýende-de bar. Öli eşitýär diýende şu eşitýär diýipdir-da. Sahyh Buharyda hadys gelýär-de. Pygamber Hudaýsalam şol Bedriň jeňinde 70 däne kafyry galyp bir guýa oklaýarlar. Şonda Pygamberimiz şolara ýüzlenip, Hel wejettum ma wa'ada rabbukum hakka? Siz Rabbymyz Allanyň beren wädesi siz üçin jähennem bolsun. Şony hak tapdyňyzmy? Şonda Hazreti Omar razyýallahu anhu, Ýa Resulallah, buny eşidýänlermi diýipdir-de. Pygamberimiz şonda, Ma entum biesme'a minhum. Siz bulardan gowy eşideňzak diýipdir diýýär. Ýöne şuň yzyna bir kep aýdypdyr şony. Şu biziň türkmen il aramyzda şony aýtmaýarlar. Şu ijagyny Seýi Buhary hadys hawa. Şu ijagyny näme? Walakin la yujibun. Jogap ýok diýipdir. Istijabat ýok diýipdir-de. Öli eşidýärmi? Hawa eşitmeklik bir we ejabat, istijabat etmeklik. Allah Teala ud'uni meni Allahny çagyryň estejib lekum ejabat edeýin diýýär-de. Eşidýän diýmeýär Hudaý Teala şu zada. Meni Allahny çagyryň estejib lekum Ejabat edeýin diýýär. Seýi Buharyda näme diýýär? Pygamber ölüni eşidýär diýýär. Welakin la ýujibun. Jogap bermeýärler diýýär. Jogap berme näme manada? Hudaý Teala estejib lekum ejabat näme manada? Allah Teala men siziň işiňizi dogrulaýyn diýip aýtdygy. Siz öli gabryň ýanyndan eşidýärmi? Eşidýänlerini aýtjak bolýan-da. Eşidýär diýeniň bilen sen oňa baryp gabryň başynda doga etmeli. Aý palany sen maňa doga edeweri. Sen-de Hudaýdan diläweri. Ýene bir zat edewer diýmeklik Şerigat boýunça asyl dogry däl. Adada-da bir Türkmenistan şahunda bir men gürrüň eşitdim-de, şo gabryň başyna baryp diýseň doga et diýip aýtýarlar. Ýok zat. Mezhep boýunça ýok zat. Asyl şerigatdan sabyt däl ki biz gabryň başyna baryp sen palany maňa doga et diýmeklik. Hökmi näme biri etse, kafir bolýarmy? Ýok. Muşrik bolýarmy? Ýok. Näme bolýar? Halafy sünnet edip dur. Edilip duran işi şerigatda ýok zat. Şeýh Useýminiň-de men fetwasyny gördüm. Ibn Teýmiýe rahimehullanyň fetwasyny gördüm. Keşe bir adam gabryň başyna baryp, sen maňa doga et diýip aýtsa näme bolýar? Batyl diýýär-de. Muşrik diýmäpdir, kafir diýmäpdir ýöne. Şol şirkiň bu taýda bir tärifi bar, o muňa sygmaýar musulman doganlar. Onsoň şu taýdan muşuň gürrüňi. Ýöne gürrüň şuň üstüne. Men öz-de akydamy aýdyp bereýin, ýazan kitabym şu gapdalda dur. O talybyň on bäş günden ýazan kitaby, biziň-de ussatlarymyzdan öwrenen zadymyz şu, öli. Öli eşitmeýär diýseň-ä diýýär, öli, şu şony aýtdy Mufti Mehmet Şefi Osman rahmetullahi aleýh. Hemme kim öli eşitýär diýip aýtsaň-a diýýär, bula ylymsyz adam diýipdir. Asyl eşitmeýär diýseň-de diýipdir, bu hadysda bar diýipdir. Näme etmeli diýipdir, orta miýana haýsy bir wagtda, haýsy bir kefi, haýsy bir adam alada eşitdirse eşitdiramaly. Eşitýärmi eşidenok, ony eşitdirilýän gürrüň bar. Haýsy gepde eşidiljegi belli däl. Şähetde şu orta miýana agyda. Ýöne onda-da Allama Leknewi rahmetullahi aleýh Hulasatul Fetawa diýýär. Ýaňky Mejmuatul Fetawa, Hulasatul Fetawa Hanefi mezhepde Allama Kerderi rahimullanyň ýazan kitaby şu dört jilt hala göňde dur. Şoň dördülenji jildinde 334, 335-nji sefesinde şu öli eşitýär, eşitmeýär hakynda gürrüň edip-de, iki tarapda delil barlygyny aýdyp-da, soňunda näme diýýär bilýäňmi? Şu zamanda öli eşitmeýär diýmek gowy diýipdir. Näme diýip? Öli eşitýär diýende sogap barmy? Ýok. Inkar edende günä barmy? Ýok. Iki tarapda delil bar-da. Öli eşitýär diýende näme bolýar? Gürrüň tapylýar yzyndan. Muň yzy adamlar şirke eltip dur. Kufre eltip dur. Hudaýdan gaýry çagyrmaklyga eltip dur. Bihut bir agydalar eltip dur. Ony öli eşitmeýär diýip sowulmadan gowusy ýok dogrusy ýa şu zamanda. Ýogsa men agydamy aýtdym, iki tarapda aýtdym, ýöne şu zamanda iň gowusy fetwa şu keşşi gürrüň şeý diýip dama başdan sowmaklyk ýaly. Näme etýäň oglum? Hawamy hoja? Ahuna Yslamda ýas näçe gün bellemeli diýýär? Yslam dinimizde ýas näçe gün bellemeli? Bir adam eger zenana adamsy ölse dört aý on gün ýas bellemeli. Ýagny beýle şeýle çykyp ugramaly däl, toýa gitmeli däl, bazara gitmeli däl. Belli bir mejburçylygy bolsa, dükderdir, ýene bir zatdyr, şonýalyga gitmeklige ejazaty bar. Dört aý on gün köýnegini çykarman durmaly däl, suwa düşmän durmaly däl, saçyny daraman durmaly däl. Bu zatlaryň hemmesine ejaza. Her kim etmese gaty günäkärçilik ýaly. Elbetde üstüne atyr çalyp awdallanmaly däl-de, sadaja gelmeli. Dört aý on gün soňam ejaza. Emma bärde, bärde ýat tutmaklyk, hamana şu wagt meniň enem aýrylypdyr diýeýin-dä. Ki enem aýryldy, Allah rahmet etsin. Enem aýrylanda men iňki gawusy näme? Kitap näme diýýär? Iňki gawusy. Öli hop ýuwa atarlar-la, ýuwarlar, kefenlärler, jynaza namazy okarlar, elterler ýer başyna, mazarçylyga, şerigat boýunça gömerler, şo taýda adamlara Taňry ýalkasyn, ýüzüňiz ak bolsun diýip hemme adamlary ýola salmaklyk. Iňki kitabyň aýtýan gawsyjy. Şuny etmeli. Her kim öz işi bilen gitsin. O biri ölüpdir-de ölmejek bar. Emma ýok bir adama gaty gam çekigli, ýüki agyr bolugly, göterilmändigim hawa üç gün öz öýünde oturyp-da her erkek gaçdyrmaly däl elbetde, her gaýsy aýra, şu suratynda ýas Oturypda adamyň gelip Alla kuwwat bermekligine ejaza bar. Üç güne ejaza bar. Heleýle, ine-de kim enem aýrypdym hawa, öz aýal doganyň gelse, öz daýzaň gelse, bellije adamda-da öz birlenji derejede familiýaň bar. Şola gelse ejaza. O, türkmen ili arasynda heleýle hümmürde-hümmür gelip aýat berýär, heleýlere aýat bermek ýok, başdan aýak ýaly. Kitap boýunça heleýleň aýat aljak diýip oturmasy dogry däl, olam-da gelip aýat bermesi dogry däl. Hä, aýat aýtmaly dälmi? Inäle kim telefon bar, inäle kim mobaýl bar, inäle kim sms bar, inäle kim internet bar, hä inäle kim soň aý geçer, ola aý geçer, gün geçer, soram özleri ýeke-ýekeräkden, ýeke-ýekeräkden bähberde gelip gitýärler-ä. Şol ýaly geljek bolsa gelan boly, heleý jemagatyň oturyp-da öýde biz aýat aljak diýmesi dogry däl musulman dogan. Erkek adamlar üç gün ejaza we üç günde-de wala hem aýat Gelip şol aýaň ýas çekmeklik-da, üç gün ejaza. Üç gün ejaza-da diýeni bar ahyryn, girende, molla, Kuran oky. Çykanda ejazamy? Kuran oky. Kitapda ýok. Kuran okyp, sogap bagyşlamaklyga bar. Ýöne kitaba görä etmeli-la. Ýöne kitaba görä bolman, ýöne Kuran okaýanyň bilen sogap bolýan bolsa, men-de mundan beýläk namazymda iki däne alkam okaýjak. Iki däne ettehiýaty okaýjak. Salawat-da dört däne iberjek. Dogrymy? Dogry däl. Nähili dogry däl? Kitaba görä däl-a. Kitaba görä bolmaly. Kitabymyzda jynaza namazyň hemme zady aýdylgy. Ine eken şu suratynda gelende Esselamu aleýkum waleýkum esselam geç otur sag-aman otyrdyňmy kökgürüňmi? Hä gideniňiz imanly bolsun baran ýeri bersin Alla galanyna abraý bersin. Bes şähetde oturýar hal-owhal soraşyp bir käse çaý içmäne ejaza bir liwan suw ýa bir şerbetjik içmäne ejaza Sufra ýazyp al, iý, iç, ýene bir zat, bu-da şerigat boýunça ýok zat, daşdan gelse, daşdan gelipdir, yzyna gidibiljek ýa. Gaty ýadak gelipdir, hä, hemsaýalar, dogan-gardaşlar töwereginde bar, şoly äkidip iýdirmeli, içdirmeli. Aňa bar obaň adamlary, ine-älem gidip durlar, gelip durlar, bulara hiç wagtda ejaza ýok barahym iýdirmeklik, içdirmeklik. Ondan soramda. Aýada-da Alla kuwwat bermäne diňe birçe tarap girmäne ijaza bar. Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň özüne fetwa bar, ki şeýle şeýle we ýukrahu et-ta'ziýetu täniýen diýipdir. Iki tarap gelipde bar hem imanly bolsun Alla kuwwat bersin diýipde aýtmaklyk şu suratynda bu-da ulakan günäkärçilik, bu-da dogry däl diňe birçe tarap bar hem aýtmaklyga ijaza bar. Şo biziň şu ötki müştebämizde gadym bir ahullaň biri geçipdir. Eger ady ýadyma düşse şo bendäň Hawa. Ady ýadyma düşmändir. Bi, biri ýasa gelýän bolmaly aňyrdan. Ahun aga-da ýasa garşy gelýän bolmaly. Gapdaldan ýene biri gelýän bolmaly. On palany niräk barýarsyň diýipdir oňa. Onda aýada barýan diýipdir. Bir Alla kuwwat bermäne. Onda awwal bardyňmy diýipdir. Onda awwal bardym diýipdir. Hä, onda galtamançylyga barýan diýip aýtsana diýipdir diýýär şoňa. Ikilensiräp barmaklyga galtamançylyk diýipdir diýýär. Düşýäňmi? Dogry däl. Girýär oturýar Allah kuwwat berýär boldum hawa. Ha bolýar onda Allah kuwwat bilen hoşlaşyp gitmekde çykanda ejazamy hawa ejaza molla kuran oky. Kitapda ýok musulman doganlar. Bärden bir döredilen zatla. Biziňem türkmenimiz Gurban mollema näme etse sogapmyka diýýär. Baba kitaba görä bolmasa sogap ýok. Ymam Azam rahmetullahi aleýh pygamberimiz dişinde bolýar. Ymam Azam mezhebinde da biz. Ymam Azam mezhebinde namazyň dört rekat bolsa, ýa üç rekat bolsa, ettehiýatyny okyp oturdyňmy hawa, turmaly-la, salawat ibermeli-le. Salawat iberseň näme bolýar? Sejde sehw wajyp bolýar. Sejde sehw etmeseň näme bolýar? Namazyň batyl bolýar, ýamaşadan okymaly. Onsoň Pygamberimizi Ymam Azam rahmetullahi aleýh Gije düýşünde görýär. Pygamberimiz aýtdy muňa, Şeýle-şeýle, ýa Nogman, sen nämäň hakynda ummatym teşehhutdan soňra maňa salawat iberdi, sen salawat iberen adamy näme üçin oňa jerime ýapdyň? Näme üçin oňa sejde etmeli diýdiň? Näme üçin beýtdiň diýende, Ymam Azam rahmetullahi aleýh, Ýa Resulallah diýipdir, düýşüň gürrüň ha. Ýa Resulallah diýipdir, ol-a seň sünnetiňe ters gidýär diýipdir. Seň sünnetiňe ters teşehhutdan soňra oturyp salawat iberip dur. Şondan üçin men şony şeýtdim diýipdir. Şonda Pygamberimiz ýyldyryp güldi diýýär. Musulman dogan, göze, şuny şu kelläňe gawut-da guý. Her bir ýagşy zat sogap däl. Haýsy bir zat kitapda bolsa şo sogap. Kitaba görä iýmeli, kitaba görä içmeli, kitaba görä ýatmaly, kitaba görä Kuran okymaly, kitaba görä namaz okymaly. Haýsy bir zady ki ähli sünnet boýunça Pygamberimizden bir zat barmy, aýny şoň aýdylyşy ýaljak etmeli. Namaz aýdylyşy ýalak, araza aýdylyşy ýalak, haj aýdylyşy ýalak, aýat-da şeýle, jynaza-da şeýle, hemme zat şeýle. Gynansak-da, bärden bir zatlary üýtgedipdirler, bilýärsiň. Hawa şeýle. Ahuna şada biri sorapdyr-da. Ölen adam düýşüňe girse gowumy diýýär ýa girmese gowumy diýýär-de. Ölen adam dişiňe girmek ýa girmeslik ne bir gawulyga delil, ne bir telekelige delil. O bir adamyň bir ygtyýaryndaky zat däl-la ol. Ol gawulyga ýa telekelige ýorup bolmaýar. Hawa. Onsoň ýene bir sorag Hunaş. Kaza namazda diýýär, her namazda azan kamat gerekmi diýýär kazalanda diýýär. Kaza namaz almaklykda gawsy her namazda azan Ekama, azan, ekama, gidiberýäň. Ýok, ondan bärde bir ýeňiljek ejaza-da bar, başda bir azan, ekama, galan hemmesi ekama, tekbir aýtýarsyň-da. O-da ejaza, haýsyny etjek bolsaň ejaza. Emma owalkysy kamyl-la ýöne. Şol-da zat diýýärler. Abdyrahman Tennesanyň möwlit hakyndaky aýdýan zatlary ýalanmy diýýär onda Ýarjan pir bilenokdym bu zatlary diýýär şo ýaly gürrüňler ýazýarlarda. Hawa-da gürrüň musulman doganlaň özi şi arada siz galygylla şu wagt Ýarmät ahun tagsyryň sylagy hormaty jaýynda. Ussat muhterem Tegli ahun tagsyr tanaň sylag hormaty jaýynda. Ýöne ara gürrüň düşügli. Ştada haka ýetjek bolsaň iki iş etmeli. Birä doga etmeli, Ýa Alla maňa haka ýetir diýip. Birde mezhebi gözlemeli. Henefi mezhep boýunça şulaň aýtýan zatlary kitapda ýok gardaşlar. Ba bolsa ýa biz arasyna oturşak boldukda. Mowzudyň hakyna oturşmaly bolduk. Haý kitaplamy süýläp baryp gitmeli ýere gidenimizde gorkup näme etdiler bilýäňmi? Biz bilen munazara etmekligi haram etdiler külli. Şolaň şu aýtýan gürrüňleri kitap boýunça. Özlerinden sorap göräň-ä. Özlerinden soraň, bizden-de soraň. Elhamdülillah internet-ä bar ortada. Imo-da bar ortada. Meň nomer telefonymdaky belli bir zat. Sepleme 98 901 585 39 61. Meň nomerymy ýazyň, tepleme 98 901 585 39 61. Henefi mezhepden men şylaň alyp barýan mewludhanynyň dogry däldigini ençeme delillerini aýdyp bereýin. Bulardan-da soraň. Sen ahun Tahyryň bir däne wideosy bar. Hazreti Ebu Bekir beý diýdi, Omar beý diýdi, Osman beý diýdi, Äli beý diýdi. Nirde bar? Ýalandan gürrüň. Pygamber ruhy tur gelýär, gel diýip turýarlar. Nirde bar? Ha, bu Mewlud kitabynda ýa Muhammet diýip ýazypdyr. Men Henefi mezhepden saňa delil bereýin, pygamberimize ýa Muhammet diýmekligiň haramdygyny hakynda. Olardan-da sora, nirden aýtýarlar? Açyk gürrüň musulmanlar, olar dar çukura girmeli. O şo taýda nämäň nämeligi belli bolar. Emma bärde biljek bolsaň ha, açyk doga et, ýa Rabbi Haky hedaýat et diý-de, Henefi mezhepden soraň. Ýöne, hä şeýlemi ýa hä şeýlemi turma. Kurandan, hadysdan eger her kim jogap bermeli bolsa, her kim Kuran hadysdan delili bar. Her kim özi ýorup jogap bermeli bolsa, onda iblisiňki-de dogry bolmaly bolýar. Şol iblis Alla Tagalaň ýanynda Alla ýaňky Adam ata sežde etmände, Näme muňa sežde etmediň? Ol meni otdan ýaratdyň diýipdir o. Muny palçykdan ýaratdyň diýipdir. Özüň ýormaly bolsa, Kurandan, sünnetden, biz Kuran başymyzyň täji, gözümiziň nury. Emma Kuran sünnetden kim höküm çykaryp bilýär? Mujtehid adam höküm çykaryp başarýar. Her kim höküm çykaryp başarmaýar ki. Meselem şu wagt barda tagzymdan soňra öwliýalary çagyrmak dogrumy? Dogry diýer. Delil näme? 35-nji aýat diýer. Sure Maide Webtegu ileyhil wesile diýip aýtýar diýen. Bar Allah bilen kasam, eger bir tefsirden tapsaňyz, bir tefsirden tapsaňyz şi Webtegu ileyhil wesile öwliýalary çagyrmaklyk aslynda hiç kim tefsir etmepdir gardaş. Bärden şulaň öz etýän tefsirleri şi ýa. Şu taýdan inşallah taala gaýym bolaýyn. Oglum şuny etip otur. Agunaçda-da biri gowy sorag sorapdyr. On bir ýaşly oglum bar diýýä. Oglumda zob bar diýýä. Bäş-alty ýyl dogtora gatnap ýörün, zoby üýtgänok näme etmeli diýýä. Zoby diýenine düşünemak. Menem düşünmedim zob näme bolýanyny şeý diýip ýazypdyr. Bir açyklamasyny özi aýtmarmyka? Hop başga sorag barmy? Ibn Hajar Haýtamy diýen adam barada aýdaý diýýär. Hawa berekella. Şu ýaňky Ibn Hajar Haýtamy rahmetullahi aleý şol ähli sünnetde tanylýan adam, oňa gürrüň ýok. O aýtjak bolýany başga bir zat diýjek bolup durda bi. Ýaňky şol Teňli ahun tagsyr tana, Ýarajan ahun tagsyryň ahun mollalary, şo Syddyk beý diýdi, Faruk beý diýdi diýip mowludyň hakynda ýok ýok rowaýatlar bar. Şo şoň kitabynda bar. Şo bir kitap bar. Şoňa söýäpdirler. Şoň adyna urupdyrlar, älem-jahanda ýaýradypdyrlar. Şo pygamber beý diýdi, Syddyk beý diýdi diýýär-de, o biziň ussatlarymyz tahkyk edipdirler. Şoň kitap diýip, şoň adyna çykarylan kitap diýip ýazylan zat bütin ähli-sünnet boýunça hiç bir kitapda tapylýan zat däl. Ol sen ony pygamber aýdan bolsa, Syddyk aýdan bolsa, Faruk aýdan bolsa, Hasan Basri aýdan bolsa mowzugyň hakynda. Ibn Hajar Heýtemi rahimehullah da şony kitap edip düzen bolsa, näme diýip şuny näge aýdylan zatda başga kitapda ýok. Ulamalar hökm edipdirler, şu bärden bejerilme kitap. Ibn Hajar rahimehullah ol öz nowunda kabul edilýän adam, oňa gürrüň ýok. Ýöne bärden tepleme kitaplar bolýar. Men öz tejribämi aýdaýyn. Şu ýaňky bökýän tohly bar ya, Seýfi diýerler özlerine. Sofçylyk gowy zat ki, men özüm-de sofy. Ertaşdan biziň halky zikrimiz bar. Ýöne bedgatymyz ýok Hudaýa şükür. Sadaja zikri galbi etýäs, o-da pygamberyň hadysyndan sabyt. Ol şol ýa bökýän sofylar bilen maňa oturyşma bolduk-da, munazara etdik. O togsanlanjy ýyl, togsan birlenji ýyl diýen taryh on üç ýyl, on dört ýyl-ä munda bol. Şo tada barahym biz oturyşdyk. Oň oturyşmada gitmeden öňçe tahkyk edipýän. Men o tada Beluşdan ahyry okaýamda bir kitap bar Erşadut Talibin diýen. Şu Erşadut Talibinde öwlüýalar çagyrmak dogry däl, palan dogry däl, budan-da sopçylygyň hakynda palan zat palan dogry däl diýip ýazgyly. O men beýle okaýan zadym bilen geldim indi kitap. O bir Erşadut Talibin bar, o barada aldym muny kitaphanadan. O hem şuny tahkyk edip dur. Şu kitapdan şeýle gözleýän şony täkin tapamak. Eý Allah näme bolduka şu kitaba? Tapamak. Aý şony agtar tüňter etdim, ahyr Allah Taala ehsan etdi. Ýüregime şu düşdi ki, hä, şu kitaby üýtgeden nädiler şular? Gawy edip gözledim, görsem wiý bula şulaň öz çap eden kitabymyşdyk. Şu Seýfiýeleň. Derrew habar aldym beýlden. O taýdan isken iberdiler. Hora depede du. Görsem baram palança ýerini üýtgedipdirler. Ine hälekem diri şaýat ýagny. Öz başyma gelen zat. Özüm gözüm bilen gören kitaby üýtgetýärler. Ýa ýok kitaby biriniň adyna sepläp goýberýärler. Oňa hakynda mysal aýdaýyn. Reddul Muhtarda gelýär. Allama Şami rahmetullahi aleý haýsy bir alymdy? Şu Allama Şarani rahmetullahi aleý ähli sünnetde bir makbul adam, ynam edilýän adam. Onam şo bir kitap ýazypdyr akydada. Şoň akydada ýazan kitabyny Munafyklar şo zamanda, bu onlanjy da asyryň asyryň adamsy bir tagryban. Şo zamanda şoň kitabyny degişdirip älem jahana ýaýradypdyrlar. Ulamalar bu kitaby okypdyrlar, Wiý, falany beýdipdir, bu-da kafir bolupdyr diýipdirler. Bu gomrah bolar muň ýazan zadyň özi. Om ýaňky Allama Şarani rahimehulla habarly bolýar, ahyr gelýär kitabyny alyp gelýär, gardaş, meň ýazanym şy, muny men ýazamak diýipdir. Özi öz diriliginde kitap üýtgetipdirler. Öz diriliginde ýok kitaby şoň adyna söýäp görüpdirler. Omda Ibn Hajar Haýtemi rahimehullah öz nowunda gabul edilýän alym. Ýöne şoňa bir kitap söýäpde mowlud hakynda aýdylýara, şo şoň aýdan zady dä, diýen zady dä, ýazan zady dä, bärde şoňa sepläp görüpdirler ýöne. Gürrüň şoň üstünde. Ahuna. Soraglar bar welin rugsat berseň. Aýda. Agşam namazym boldy da huna. Agşam Şeýle. Agşam namazym okadyp bilen bolmasa. Boldy. Wele Muhammetjan özi bir medenili bolup bardy-da. Diýen. Ine kem sagat da tutady on ýarym bolguly. Onam inşallah bir gije bolar edaýly özüni. Näde inşallah taala. Şyh şunam aýdyp ber ahuna Seýit Nursy hakynda diýýär onuň ýa Hawa. Seýit Nursyň hakynda Seýit, ha bilýän tanýan. Seýit Nursy diýen adamlaň kitabyna bakaňda berýän duýgusy, berýän pähimi, ummatyň hakynda derdi, ummaty yslamyň hakynda birikmekligini alada etmekligi ýazan kitaplaryny kemem nä sanan gördüm, gawy-gawy oýlary, gawy-gawy pikirleri beripdir. Ýöne şy Seýit Nursyň adamlary gynansak-da sünnete mutabyk däl ýöne. Ne başlyklary, ne bärdäkiler. Pygambaryň sünnetine görä ýaşamaýarlar. O şo tasa bar, olar bir kitabyny okasaň okaň, ýöne görelde alyp, bize bir görelde bolmaklyga bir baş bolup bir olara meňzeş bolmaklyk musulman dogan bu taýdan munda muny başyň täji edip bolmaýar. Hawa şeýle. Hop. Sen indi namazyň okajakmyň? Türkmenistandan salamlar bolsun ahun. Türkmenistandan salamlar bolsun diýýär. Wa aleýke wa aleýhimessalam. Jazakumullah. Jazakumullah. Agşam namazyň gijä galyp barýarmy? Wata bolla huna gijikdirmäýin inşallah Sen okaýyn. onda ýet namazdan möhüm zat ýok bolýamy Taňry ýalkasyn başga biri gelse geler ýoga-da hawa tasda bar bolýa Salamaleýkum Sen çyk aga Özüň çykybilýäňmi? Menem men bir soragymy okap berip gideýin ondan. Bolýa bolýa. Bir sorag okap berip gideýin oňa jogap ber. Aýda. Yzdan ýazypdyr Jelaletdin ahun barada aýdaý. Bolýa bolýa. Köpler musulman doganlarymyza Jelaletdin Karyň hakynda, Jelaletdin ahunyň hakynda ençemedi men aýtdym. Ýutubda-da, Iranyň aparatynda-da, Telegramynda-da Jelal Kary hakynda bäş bölek gürrüňim bardyr. Jelal Kary dilewar adam. Süýji dil. Güler ýüz. Ylymsyz adam däl. Bilmeýän däl ýöne. Köp zatlary bilýär. Ýöne gynansak-da ylmyna amal etmeli bolsa, şoň hakynda kän kemçilik etýär. 18 ýyl mundan owal ýazan kitaby bar. Meň elimde bar, hol öýüň düýbünde dur. Kiçijik kitapjyk ýazypdyr. Öz ussadynyň eliniň aşagynda, Jepbar ahun Niknahat Tatyň eliniň aşagynda ýazypdyr. Şo wagt aýdypdyr, 18 ýyl mundan owalyň gürrüňi. Aýada biri ölýär-ä, bir barmaly diýipdir. Aýat ýat tutmaklyk üç gün diýipdir. Üçden göm günäkärçilik diýipdir. Türkmen diýleni aýy, kyrky, ýüzi ýyl bişirip düşürýärler-ä. Şu zatlarda millete çagyryp, muny sen beýdip berme, garyba ber diýýäň, etmeýärler-dä. Haramdan başga höküm berip bolmaýar şoňa diýipdir. Emma gynansak-da şu günki gün hala hüjreleri, ussatlary, şägirtleri umumy suratynda şu zatlary edip ýärler, iýip ýärler, Ämin diýip ýärler we şeýle bir ýagdaýa düşüwdi gynansak-da. Onam aýtjak bolýanym, bu bu zatdaki öz jaýynda, ondan bärde sen şu wagt bir mährem bar, namährem bar, görseň bir heleýler ýüzi açyk. Türkmenistandan gelipdir. Şolar bile oturyşyp we ekiz çekdirip, düýn-öňňin bir klipini gördüm. Olakan Türkmenistandan bir surat çekip, şoň öz suratyny ha, taply edip getiripdirler. Şoňa gülüp, hiç zat diýmäni. Ylymsyz adam däl, emma gynansak-da, haýsy bir ýagşy niýet bilendir, ýagşa ýoraýly, ýuwaş-ýuwaş aýtjakdandyr. Şu dogrusynda walahym, köp zatlary şerigat ugurda amal edibilmän geçýär, gynansak-da. Bu tarapda men bir göreýin, sorag barmy? Ta göreýli, kitap näme eken? Bu taýda musulman doganymyzyň bir soragy şi, şerigat ylmyny bilmeklik parz bolşy ýalak, tarykat ylmyny-da bilmek parzmy? Hawa şeýle. Şerigat ylmyny-da bilmek parz, tarykat ylmyny-da bilmek parz. Emma tarykat ylymy näme bolýar? Şerigat ylmy näme bolýar? We-de, men şu wagt gürrüň berip durun, şu şerigat. Gürrüň bermeklik-de men, gürrüň bermeklik men şerigat. Şu gürrüň bermekligimde niýetimiň dogry bolmaklygy tarykat. Mesele men gürrüň bermeklikde hem gürrüň bermekligiň borçlugyny bilmeli, hem şunda halys bolmaklygy-da bilmeli. Oňa şerigat diýerler, muňa tarykat diýerler. Ýene mysal uraýyn. Ine eken wede, sakgal goýmaklyk şerigat. Sakgal goýmaklykda diňe Allah razy bolsun diýip goýmaklyk, niýetiň halys bolmaklyk şuňa tarykat diýilýär. Ikisini-de bilmeli. Şo suratynda dehret kylmaklyk şerigat. Dehret kylmaklykda halys Allah razy bolsun diýip etmeklik şuňa diýer tarykat. Şu suratynda ylym, ylym, din ylymyny okymaklyk şerigat. Emma şu din ylmy okymaklykda tekepbür almasynlyk, at, şöhretiň yzyna gezmesinlik tarykat. O-da farz, bu-da farz diýen. Tarykat, tarykat diýip başga bir zat däl. Şerigat bir etmeli amalyň daşy, Goşa dogrusynda tarykat diýip şol etmeli amalyň içi. Hoz bar, hozuň daşy bar, hozuň içi bar. Ikisi-de bileje gerek. Hozuň içi bolsa, daşy bolmasa uzak durmaýar. Hozuň daşy gaýym, içinde zat ýok. O-da bar dogry-da. Ikisi-de bir des-deňje bileje gerek. Onuň üçin tarykat tarykat diýilýän zadyň özünde asyl şol ussatlar maňa-saňa yhlasy öwretmeli, edebi öwretmeli, hormaty öwretmeli, ahlagy öwretmeli, tekepburdan, ujupdan, ryýadan, şöhretden, magam, mensep, ryýasat, şu zatlardan göwräni çekmäni öwretmeli. Tarykat diýip şoňa diýýärler. Ki gynansak-da bu günki biziň aramyzda tarykat başga bir zat bolup çykyp-ow. Şo gygyrmak bolagly, çygyrmak bolagly, bilmeýän oturyp rabete baglap piriň öňünde oturmak bolagly, bir ýok-ýok zatlar döredipdirler bir millet-de hem şo taýdan bara bolsa mundan ýigrenip gezip ýörýär. Hop, başlyk adam bir gelip bir Allah kuwwat berip bize bir kömek berip biljek ýokmyka? Göreli. Ine kem şu tada Aşyrjan sen näme kaşy? Göreli. Ine kem. Gelibiljek adam bolsa. Ya Allah. Sesim gelýär? Hop, tada. Sesim gelýärmi gardaşym? Ya sesim gelenak. Sada bir üç sefer esir aldymaklygy alada edipdirler. Kerimjan bu taýdan geljek bolupdy. Men ýada adamlary getirjek bolýan başarsam. Kerimjan şu taýda biri bar. Hawa Reza bir zat diýipdir, öz adyna bir göreýin. Ynansak-da hawa. Hawa. Hajy aga diýipdir bu taýda. Hawa saňa birje soragym bar. Hawa, o-da näme? Agşam ýatyp bilemok diýipdir. Hawa. Näme etsem gawy bolar diýipdir. Musulman dogan biri sorag edildi, gije ýatyp bilemok diýýär. Musulman doganym, gije ýatyp bilmeýän bolsaň, namazyň jaýyndamy? Metjitden galmaýaňmy? Şu zatlar başda dogrulanmaly. Bir gürrüň. Ikilenjiden, öýüňde alaja, gözbaş, ýylanbaş, dadyran, ene-ataň äksi, tagsyryň äksi, albomdaky ekenleri, şular öýden çykarmaly. Şular öýe jyn getirýär. Rahmat perişdesi çykarýar. Onsoň, ýatybilmesizligiň-de bir bir has dogasy bar. Allahümme, pygamberimiz öwredipdir şuny. Bir sapar garry heleý geldi öýüme, kötükde ýaşap bilen wagtym. Bir garry zenana geldi, men molla aga ýatybilemok diýdi. Muňa-da bu dogany öwretsem bi, ýagny okap biljek ýa-da näme diýeyim, muny ýazyp-da berdim, sen şuny dak diýdim. Boýnuňa dak diýdim. Boýnuňa dakanda ýa ak nah bilen dak, ýa gara nah bilen dak. Alaja bilen dakma, çünki alaja dakmak dogry däl. Yzyndan elhili düzeldi. O dogasy bar. Allahümme gâletin nücûm we hedâtil uyûn we ente hayyun kayyûm la te'huzuke sinetun we la newm ya hayyu ya kayyûm enim leyli enim ayni Şimdi yzy ýadyma düşmändir. Yzy ýadyma düşmedi. Şu doga meň ýanymda ýazgyly bar. Ozam sen imodan ýa whatsappdan ýa telegramdan peýam ber. Ýaňky aýdan zatlaryma gaýym bol. Dogany men saňa ibereýin. Türkmenistan hatynda ýazdyraýyn. Manasyny ýazdyraýyn. Ozam inşallah men saňa ibereýin. Ozam inşallah şo bilen gül bolarsyň inşallah. Hop. Ýene musulman dogan biri sorapdyr hem göräýli Tagsyr jan diýipdir hawa hawa bergiň köp bolsa hawa Setan. Türkmenistan hata odun okaýbilemak. Diýýän. Birden birden geliň kömekleşmäne geliň gurban goýarlar. Geliň. Birden birden geliň. Kömekleşmäne geliň. Ine kim? Tada. Ýagmur getirjek boldumy? Bolmady. Bir göreýin. Gelip bilýärlermi? Birden birden geliň inşallah. Men kän ýadamak. Sada Gyzyl diýipdir. Göreýin. Gelip bilýärler. Birden birden geliň inşallah taala. Taala bir musulmandan bergim bar diýipdir, ýöne ýerine owadan okaýbilmedim hawa. Bergim köp bolsa da tanşam okydym ki. Berip bilmeýän hawa set hawa alyp. Perset alyp ýaňky reba suratynda. Hawa. Hawa yzyny düşünişemak bagyşla welin. Hop ýerden birden gelibilmediňiz indi. Hop ýerden birden gelseňiz işdikler. Sorag zatlar bolupdy. Bir okymana kömekçi gerek. Hawa okymana kömekçi gerek. Geliň inşallah. Haýsy birden gelibiljek bolsaňyz. Hawa. Birden birden gelibilseň geliň inşallah men kömekçi bolup men-de kömekçi bolaýyn inşallah. Ahunjan diýipdir hawa gurbanlyk sadakaňy hawa. Bermäni hawa gurbanlyk gaýyp garyp Sada musulmanlygyň soragy şi, gurbanlyk çalmaklykda diýýärde, öz içen maşgalaňa bermän, garyplara bermeklik, bu dogry däl. Mal çalýarsyň, öz oglanşaň hakyny ber, iňki gawsy üç bölmeklik. Gawsy da etmän günäkärçilik ýok. Gawsy bir bölegi öz içen maşgalaňa alyp galýaň. Bir bölegini garyplara paýlaýaň, bir bölegini mymanlara bişirip berýäň-de. Gurbanlygy öldürmegiň bary-ýogy garyplara bermeklik, oglan-uşagyňy aç goýup, hor goýmaklyk bu asyl dogry däl. Hany oglan salamaleýkum. Sesim barýamy? Sesim barýamy? Sesiň gelmän du. Hawa. Sada musulman dogan bir sorag sorapdyr. Hawa. Bir bankdan persent sud wam almaklyk dogrymy dogry däl musulman. Hop, Henizçe bolýa-da. Men bu gije bolar edäýin, Talyban ýadawlykda gelip barşy. Sagatda on bir bolup barýa. Ertir inşallah taala namaza turmalydyr inşallah. Henizçe bolýa. Essalamu aleýkum we rahmetullah.